şonu pikir alşalyň, halkymyza paýlaşalyň, köprek diýip şunun ha ýygnaşdyk. Bahar hanım, Arslan Bey, hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Şunun ha biziň esasy gündeme getirmeli temamyzyň biri şu Türkmenistanyň içinde olsun, daşynda olsun oňluklarymyz barada. Şun öz düşüncelerimizi, pikirlerimizi halkymyza ýetirel diýip şu oňluklaryň şunky gün nähili ýagdaýdadygy tizden tiz herekete geçmelidigi barada sizin bilen pikir alşalyň diýip ýygnaşdyk watandaşlar. Şu Türkmenistan diýen bir ýurdumyz biziň ýakyn wagtda kartadan silinmek ýagdaýyna gelip ýetdi da şunky gün. Näme üçin diýsem, Türkmenistanyň içinde bir jenayatkar bir hökümet diýip biz goşa durmak üçin aýdys da. Jenayatkar bir hökümet bar. Olam hökümet däl, halkyň arkasynda duran bir hökümetem däl ol. Goşa durmak üçin de hökümet. Ýöne ady bardy, özü ýok. Sebäbi halkymyz biziň çylgam halkymyzda bar. Haýsy bir nemäni aýtsaň aýdyp oturmalyna, gytçylygam bar, işsizlik bar, pulsuzluk, bankalar boş, hazina boş. Emma bir tarapyna seretsen şu jenayatkar topor diýestany jenayatkar hökümet, ýani goşa durmak üçin hökümet şu Türkmenistanyň ýerüstü baýlyklaryny ýurtdaşyna çykaryp plança milliardlap misal üçin Türkiýada geljekmişin şu 2025-iň mart aýyndan başlap Türkiýada geljek şu Türkmenistanyň nemesi tebii gazy, Türkmenistanyň tebii gazy Türkiýa geljek diýip biz günde günaşa eşit otyrys. Şu geljek şu çykarylýan Türkmenistandan çykarylýan newitin, gazyň pullary nirede diýip bir watandaşymyz soradymy? Yok. Hiç kim hasap soranak bu jenayatkar topordan. Sebäbi halkymyz indi ayaga galmaly, wagty gelip ýetdi diýip düşünýäs biz. Herekete geçmeli. Şoň üçin bize oňluklar hökmani suratda gerek. Oňluklar Türkmenistanda 5 vilayet bolan bolsa, şol 5 vilayetde bizim oňluklarymyz herekete geçmeli, işläp durmaly. Hem bizim bilen ýakyn ara gatnaşykda bolmaly. Şol düşünceleri biz halkymyza ýene-de ýetirelim, paýlaşalyň diýip şuň